إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Tahqiq oltor adamları ki yalan töhmetini getiripdiler. Olar ödüňizden bolan bir jemaatdyrlar. Siz olaryň etýän töhmetini siziň üçin ýamanlar diýip güman etmäň. Belki siziň üçin haýyrdyr. Şolaryň her biri üçin bardyr namykdar kesbeden günähleri. We ol adamy ki töhmetin ulusyny göteripdi, şonuň üçin uly güýçli azap bardyr. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. Näme diýip şol töhmetni eşden wagtyňyzda mu'min ärler we mu'min hatynlar öz bir-birlerine ýaxşy zat güman etmediler. We näme diýip aýtmadylar, bu aşkar töhmetdir diýip. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ونäme diýip şol aýtýan töhmetlerine 4 şahit getirmediler. Pes wagty ki şolar 4 şahit getirmeseler, pes şolar Hudaýyň ýanyna ýalançydyrlar. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. وإگر size Hudaýyň fazly we rahmeti dünýäde we ahiretde şamil bolmasady, elbette nihayetde güýçli azap degirdi. Töhmetin sohbetine meşgul bolmagyň sebäpli. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Wagty ki siz şol kefi diliňiz bilen naqledip rawaýat ederdiňiz we bilmeýän zadyňyzy agzyňyz bilen aýtýadyňyz ve güman etýädiňiz şol kef asan we yeňiller diýip. Ve halaýmy ki şol kep Hudaýyň ýanyna nihayetde uly kepdir, günälikde. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. ووقتي كثير شول كيف اشتغلده näme diýip aýtmadyňyz, bize bu kepde keplenmegimiz dogry däldir diýip. Ey Allah, sen hemme aýby naqsdan pak we munazzahdirsiň. Bu kep nihayetde uly töhmetdir diýip aýtmadyňyz. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. Allah tebarek ve taala size nasihat etýär, eger mu'min bolsaňyz bu tekin töhmetini hergiz etmesizlik bilen. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. Ve Allah tebarek ve taala size ayetlerini beyan etýär ve Allah tebarek ve taala bilýän we hakimdir. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Tahqiq oltor adamları ki musulmanlarda fahişe işlerinin şaýy bolmagyny istəyärdiler. Şolar üçin dünýäde we ahiretde güýçli azap bardyr. Ve Allah tebarek ve taala fitneçileri ve yalançylaryny bilýändir we siz bilýän däldirsiniz. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Ve eger Hudaýyň tezlere fazl-ı keremi we rahmeti bolmasady we Allah tebaraka we taala bendelerine muşfik we mehreban bolmasady